Vatandaşlar şu gören haramlarda bir doküment oňarýan, vize oňarýan bizim Türkmen vatandaşlarımızın gatken adamdan pul alandı, gatken. Düşündünmü? Ne şoň üçin bu maňa dahyly ýok. Ýöne vatandaşlarymyz gatken adamy sürken oglandy. Şu haramy tanaň diýip goýýar men size. Tanaň. Ağrım hapadır. Ağrım men gürleşip gördüm. Vatandaşlarımız aýdýanlar, dinleň, tanaň şunu. Şu adam gatken bizim vatandaşlarımızın onun oryan, bunun oryan gatken pul alan, gatken pul. Ağrım hapa, özüm hemme zatdan başykan adamdır. Şoň üçin vatandaşlar serhap bolun, size aýdýan tanaň diýip goýýar. Janyň sag bolsun. Ağlanmaň, yine bir zafar ağlanmaň, ýat ýurtda. Bu ne ala haramlary kimde kim başkada bar bolsa aýsaňyz çykarar goýar tanadar. Janyň sag bolsun, olalarladyr başymy dik bolsun. Haram. Yine rolik çıkartsın. Hudaýdan, Allah'dan and içýän. Men seni taparyn, ýyrtaryn. Gowsy gel, görşeli kiyimiz, gel. Ýyrtylyp, maskara bolup biderek rolik çıkaryp ýörme. Erkekliňi görköz, halkam tanasyn seni. Oýun rolikden üçin. Men seni ýyrtmasam, erkek bolmadygym. Söz. Men size ýüzlenýän adamlar. 24 saatyň içinde getirip öňümde dikse, enes üýdünden halal $5.000 bayragy var. Ýyga ýol ýok, gaýrat edin. Bardygelli köplük bilen getirseňiz. Adam sanyňyz köp bolsa, üstüne goşan. 24 saatyň içinde gaýrat edin, olanlara bereketde. Men sana özüň gelseň, yumuşak yerden malar, mıramırdan daş, kişdeli, soğut etçek. Dostlar hemmeçeňize salam, şuun alan üýtgeç soğutlamın birini görkelmek isleýän. Bäze öýü ýetinen gyýjagada 6-7 ýaşynda bar surat mektebi atnaýamy düýün getirdi. Biraz juýunda durdy da eplenni, ýöne men suratymy çek getirip dur dostlar, muňa dere. Men diýýän maňa. Durun da şeyler durun. Ay, herkese yöne koyacağız. Вот, yöne приятный. Полушun orkudun canı sağ olsun, görüşemiz. Giň taňlarym o gaýtarmyş atam näme diýip ýapdyr? 5 vilayetde jaý bolan toňkuma del maşyny we telefonu bolan baý owadan oglan orada durmuşa çykjak 20.000 manat aýlyk makkajyma gitdi. Şon ýaly oglan tapdan habarlaşyň görmeňli içgäne ýaz. Dostlar bolup galaly. Näme jym tamakarsan maşyn zakat edýän, kafeden nahar zakat edýän şertler goýup, men sana gowmasat bereýin. Körpe var awanga gitelagdy. Körpe var awanga gitelagdy. Şo näme? Gowza şonom. 2 sany kemi var. Biri efire girýär, birim koma edýär. Ol diýiş kelle tudymsy demodaklar saňda döler. Şoba, sen şo şertlerine gawat gelýän wagt şoň bir owadan, galan şertine gawat gelen ol. Bolmasa da aýmyr atjaňa ol şekerden kidaýat edebilsen. Aýdym geçirleýän işletdi, telpap örenok tejedni. Sen şolara mırgadyklaryp gördi ol. Türk'te täze kanun çykdy, adamlar eşitdiňini eşitmediňini bilemok. Ayal gyýlary, onuň şo garry saklaýan oglanlara, zatlara, mysal üçin çalyşmyzyny berýär zat diýip, olam näýilek berýär? Gyýlaryňam, oglanlaryňam zady bolmaly, pasportunyň 1,5-2 ýyl sürowy bolmaly, karoçyn 1 ýyldan köp bolmaly pasportuň sürowy. Seret birinciden 1 ýyldan köp bolmaly pasportuň sürowy. İkinciden tutulup aporunda da hatta yatıp yine iyidine çıkan bolmaly däl. Ondan sonra yakalanan bolmaly däl. Ondan
milite adı geçen dadeden olmadı. Opşi gelen täze bolsun, köne bolsun pasportunun 1,5-2 ýyl suragy bar bolsa 1 ýyldan köp bolmaly. Şu öýünde çağa saklayan bolsa, garry saklayan bolsa, ya oglalaram garry saklayan bolsa, däde da saklayan bolsa, şolara bolýar. O tekstilde, başga işlerde, işlatda bolanok. Diňe çağa saklamakda, onun oglalaram garry saklamakda, dädeler zatlar bar. Gyýlaram şo garry ene zat saklamakda. Olaryň mara zadyna teredilýär diýen mara girdeçsine. Her kimiň çağatyny saklany, her kimiň ýaşulyny saklanyna bolan ogul öýüşini. Şo girdeçsine zadyna teredilýär diýen o galan zatlarynam bir şirketleriň özleri dokumentlerini sazlap zat etip berer. Galandan da gowjawyna diýen şirket bolsa, men gürleşjek, ondan soň size ýene habar beren. Şoňal habar bar ýöne häli bir şondan aldım zat diýen men gözüm bilen göremok ýöne bar. Men zat işleýän oglanlardan zatlardan gyzyklandym. Hawa şoňal ýeňillikler bar diýe. Bu af däldir ýöne. Şoňal ýeňillikdir. Af bolanda tutulup ýakalanyp çykan oglanlar gyýdyr, hemmesine kimlik berilýär. Bu oňal däldir. Bu diňe zat diňe çağa garry saklaýanlara degişli olan pasportunyň 1 ýyldan köp suragy bolmaly. Hem aporuna ýakalanyp çykyp zat bellige düşmedik bolmaly da. Karaçym şoňal täzelikler af çıkanakdyr oglanlar. Janyňyz sag bolsun. Esasda jan sağlyk nihetde afam çıkar. Şu saatlyk syhy fabrikaram ma. Awa. 5.000 manat 15.000 manat pul bayran oýup durby. Onuň bilinçik bu hanka onuň tutuş Türkmenistana şoň diýe Türkmen çadyna aýtdypdyr bul. Onuň inştaýda näme manyň bar köýär şonu näçat ber görýän näwelin hiç kim şoň nemesine jogap berýär görgüller goşadyrnak inşal laýyk düşünýän atlarda. Onuň şu tutuş Türkmenistana näçe adamma kay paşdy bir 4.000-5.000 adam ýazypdyr muňa. Ay plan bolýar, bu da diňe ýok diýe. Ay menem bolýar Google-ga diýen tokgaş diýip çykýar bir nemede. Inni şu tutuş Türkmenistany 3.000 adam bilmedi. Şonu bir saatlyk syhy bilýär. Başga hiç kim bilenok. Ya öteden at döretse kolyam kanäme netin näme sen netin bir biläýärler. O ýöne plan berjek. Bir ýadyny şu abzor etsinmi? Bize bir düşünürşgesden bir saatlyk syhy. Nerwim dagy ýaman erwet bolýar da her gerek şu ken görsem gahar melýär. Bir soňa bir düşünürşgeç bolýar abzor şeýle diýeni sen bir ýöne dileňde de berýärler da. O Stayda näme bir Google'un aýtmaýan zadyny 5.000-6.000 adamyň bir bilmeýän zadyny sen näde bilýän bir hili. Tutuş adamlar bir 6-7.000 adam sam bolada bir sen akylly boldun da hergede meni abzor edenler şonu men bilmediler aýdaýyn howa ýok. Bir kommentary toplajak, bir like toplajak, bir etmeýän ortaň bir halkyň garşysyna çykyp şol bu hankaň türkmençesini bir aýtdan bizem bir biltek senden akly öwrensek akıllı adam ýeketäk alim adam ekenin täze bildik onýalyňam bir aýdyp geç. Diş, Дил. dil, Näme? gulak. Гулак. А, кстати говоря, рот. Тут даже транскрипции нет, потому что это невыговариваемое что-то. Агыз, огыз. Агыл. Вот так вот. Агыз. Агыл. А так тут еще и Г, это Р. Агыл. Агыз. Агыл. Привет всем. Так, ладно, Дода. Что это? Губа. Осман знаю, Ерти знаю. Значит, Су, вода. Фу. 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 Значит, от. Знаю. Эйджи. Таде. Ишик. Ит. Эт. Смотри, есть еще также слово, давай дополним. Есть слово ит, собака. Угу. А если впереди поставить вместо буквы И букву эт, это будет либо мясо, эт,
либо сделай. Оно может звучать как сделай, как и мясо. А, то есть я тебе говорю.